Baka Media Show kän aydym çıkarya hawaryňa badyr. Emma öz karan aydymlaryndan olan özleriniň hawary ýok. O näil bolýar? Aydym çıkarypdyrlar kino üçin. Kino üçin aydym çıkarýarlar. Kinoda çıkanak ýöne aydym eýem platformalara goýulypdyr, ýaýrapdyr. Baka Media Show hawary ýok. Çynmy kabadatlar? Çynmydyr? Bu zatlar çyn. Ine Serdar Agaly bilen bundan 3 ýyl bir aydym ýazypdyk. Rejissor Döwran Hapesowyň bir kinosu üçin soundtrack. Ýagny Agaly, Serdar Agaly kemiň Nira we Dymmaly aydymyň 3-nji seriýasy. Bol aydym näil çykadan bolsa internet toruna düşüpdir. Duýdansyz. O aydymyň ady Gahar, onu biz üşük filmiň soundtrack edip ýazypdyk. Ýönünni bir alyp goýupdyr duýdansyzja. Indi şol goýan admine biz käýmelimi ýa söýmelimi? Belli däl. Fawolfun aýtmalymy ýa käýemelim belli däl. Mehman dostlar, aydymyň ady Gahar. Dinläp pikiriňizi biz bilen paýlaşyň. Gollawlaryňyza garaşýas bu Baka Media Show. Ay söýmesin, biziň o zatlar bilen işimiz ýok. Aydyma çykdy, platformalara ýaýrady. Aşakda da bekidik goýduk. Aydymyň adam Gahar. Inni gaharlanma. Tapawdy ýok. Näme bolsa şo bolsun. Aydymy dinläň, lezzet alın. Video düşün. O aynan kim alsa şol alsın. Bize Baka Media Show'dan aydym bolsa bolýar. Emem o wadyma täzelik bolsa bolýar. Bolýar. Ahiryn klibim çykdy dostlar. Murad Öwözow, sana täzeligim bar. Klip çykdy. Sana täzeligim bar, aýtmasam bolmaýar. Sensizlige öwrençdim, men sana dälinni zar. Men täzeligim bar, dinlesoň berjekden azar. Sensizlige öwrençdim. Men bilemok Murad. Nähil hod edýän sen? Ýyllera klibini zaten taýarlap, aydymy hemme zat platforma goýuplar. Onuň çykarya eserlerini sen bolsaň, adagyny görkezip soňundan. Ay bulamyr hotdur da, sunudyň hody. Aydym klip YouTube'da. Soğuştu yarana, hava bolly kyn, aýralyk sevgimi. Murad aydym barada gow edip açıklama etjek diýdi. Aydymy kim, nirde, nähili, näme bolup maňa söz berenler dostlar. Nesip bolsa belki uzyň edip YouTube'da gepleşik etip goýar, belki gysgaça düşündürşeder. Ýöne aydym barada ähli zatlar aýtjak diýdi. Aydymyň hatda telefonda gürleşemde, hatda aydymyň içindäki bu söz bilen o sözüň her sözüň manysyny maňa düşündürdi. Ýöne men diýdim, bu zatlar maňa aýtma diýdim. Men diýdim, tomoşaçylar aýtdy, onu diýdim. Gara söz verdi. Sözünde de durur. Şoň üçin garaşyň. Bu habarym gelir. Bu video, inniki video vagon. Garaşyň dostlar, kommentariýa edin, klipe tomoş edin, baha berin. Aydymy öz videolaryňyzy, reelslaryňyzy düşürüp öz storieslaryňyzda paýlaşyň. Awamdan naşlaşmaň. Sapar Gullukdan gelişine gün bir aydym klip bilen çykardy we ýene de klip aydym. Murad Ka bilen. Aydymyň ady Maywer. YouTube'a ýazsaňyz bardyr. Men onuň galan ýaly ary, yalan eken sözleriniň bary. Soraňlarym ken ýöne jogabyny ýok, jogaplaryň bolanyny da biliren o. Sen meni näme üçin alladың? Aydym ähli platformalara goýular, nesip bolsa aydymy ýazan ýok. Öňkü ýazanlar däl. Begenje öräýs ýazdy. Özüne de ýazýar, şeýdip ýyllere de ýazyp berýär. Begenje mana, özü ýöne kän aydym ýazýar begenje. Ýöne öz dinleýär dänim. Size dinleden nokta. Şoň üçin kommentariýlarda begenje öre diýip belleýäňizde ýazýan aydymlaryny menem dinlejek diýip ýazyň. Awazymdan naşlaşmaň şeýlerek habarlar. Wagtjano, sen toýuň içindäki ýagdaýlar aýdyp oturýarsyň. Sen toýuň öňünden, soňundan bolýan problemalardan habaryň barmy? Buny diňe video bilen suratçy bilýär. Toy hakda
Rahat Şarif'in täze gepleşigi çykandyr. Ýene bir bölüm öňümizde çykýar. Tomaş edin. Bile arzu ettim zat menim şöyle arzu eden bağışlamadım. Kenne bir şolundan durup görsedim de diýdim. Bir edek ýa şu maňy şeýlese sonra wurtda. Nemede efirde tutdyk golin. Rahim diýdi sen ne gowy soru. Yettim diýen derejäňe yetdim ýa-da ýeten okmy diýdim ýa-da. Gowy soru yetdim de yetmedim diýdi. Yetbiliň şo yetdik derejäňe diýe. Şu sorun jogabyn şu taýda da aýtma şöyle. Toy hakda gepleşikde gyzykyl gurrunlar bardyr. Gören bolsaňyz. Maslahat berýän görmän, öz pikirleňizi ýazyň. We sizem egerde toyuň içinde bir hyzmat edýänden biri bolsaňyz, sizem öz pikiriňizi ýazyp bilersiňiz. Ýok, daşyndan ýöne bir tomaşaçy bolup barsaňam, içindäki bolýan zatlar özüňiz içiňizden gelýän duýgularyňyzy gepleşigiň kommentariýasyna girip ýazyp bilersiňiz. Gepleşik YouTube'da Rahat Şarif toy hakda diýip ýazsaňyz çykar. Owamdan naşlaşma. Şu durolgoda duran gyz neçe ýyllar bäri bäsine bakan ok. Aydymçylar her hili borup ýalbar gördüler, haýyş edip gördüler. Aksona bakaýda ahyrin Hemra Recep klip çykarypdyr. Durolgoda duran gyz bir bäriňe baksana. Durolgoda duran baksana gülbinin dertleşen gıyb bir bäriňe baksana gülbinin dertleşen gıyb bir bäriňe baksana. Klip Hemra öz YouTube kanalyna oýtdyr. Klipi gördüm. Hemra yok. Iň soňuna çykdy näme bolsa da men pikir etdim täwirlik bilen aydymçy düşürilmedik diýipdim. Klibiň soňuna çenni görseň ahyr toýa bar ýani eken. Toýda da Hemra ýani eken. Klibi görüň baka beriň. Şu toýdan soň ýaşlary akşam restorandan çykyp surata düşürmänek diýerler şäheriň odan ýerlerinde. Indi şuňa ýoluna käwat maşynadan gidişin zadyn alynýar da. Aydym ýok da. Ine montajçylaryň, studiolaryň kıyınçılık çekýän ýerleriň biri şu. Ene gülýalaydym, gijeler alat dönmez çykarypdyr. Gijeler, aydymly gijeler. Gijeler, ýyllyzy gijeler, aşyklar gijesi. Gijeler, aydymly gijeler. Aydymyň sazyny Teşnemen Group, Sapanurat Teşnidov ýazypdyr. Bam Music Mix Master edipdir. Şahsat klibini düşürüpdir. Klibem Adat Dönmez YouTube kanalyna. Tomoş edin, baka beriň. Montajda goýun. Aydymy.